Türkmenistanda ilatın ve yaşayış cay qorunun tutma yazığı devam ediyar. Dövlet metbuotu bu işlerin yürüyte okuları geçen hasaplayıcılar tarafından geçirilen dığına haber veriyar. Yöne Adatlık Radyosu'nun Mari Velayetinden kabarçısı bu işlere mektep muallimlarının hem mecuru katnaşdırilen dığına ediyar. İlat yazığını geçirmek işlerine hakimlerin işlerine işlerine bir işlerine Her işlerine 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 işlerine

Arda yazmağı talap edýärler. Şeýlede bolýar, bu Moğul ýullaryna garşy iýiş gorgojyny qol duýdurýarlar. Munyň soňky köpüni iýişden çıxarylmagy barap gitýär. mecburi çäreleriň ýene birine gatnaşmaly bolýarys. Dip yerli mollim bellidi. Türkmenistanda 27-nji dekabra çenli dowam etjek ýylat ýazywy 17-nji dekabrda başlandy. Türkmen döwlet habarlar agentligi ýylat ýazywynyň ýörite okuwlary üçin hasaplaýjylar tarapyndan sowal jogap geçirmek hem de elektron ýazyw resmi namalaryny doldurmak arkaly amala aşyrylýandygyny habar berdi. Ýöne bu işleri molimların hem çekilýändigi barada hiç saat aydılmadı. Yurtta muallimler ve deyipe borçlarından başka da köpçülüklüğün çeyrelere şolsandı arasaçılık işlerine köçeleri süpürmeyege, yüpek gurçoğuna iyide gitmeyege ve palta yağımına katnaşmağı mecur ediliyerler. Azatlık radyosunun haberçıları Balkan vilayetine güyüşlü ütkülüvük alamatları bulan dümev pisint keselçiliğinin köpölyənini xabar verərlər. Bu aralıqda Google Trend ulğumunun analitikalarını görə Türkmenistanı Üskulewuk we üskulewuk dermanlary barada Google gözlegleri ýok gorlanýar. Ýerli habarçylar bilen Türkmenistan şäherinin köp ugly we ýokunç keselleri hastahanalarynyň çağılardan we uly ýaşly näsaglardan dolanyny habar berýärler. Kesel alamatlary bilen hastahanalara ýüz tutýan raýatlaryň arasyna esasany köpçülükli işleýän işgärler, şol sanly mugullymlar, işgärleri, galiberde mektep okuwçylary agdyklyg edýär. Balkana yüze çıkyan ketelçilik son kaylarda yurdun durlu sevitlerine dümev ve respirator ketelinin köpölyen vaatına gavat geliyar. Adımlar köpçülük yerlerine şol sana ulu bazarlarda ağız burun örtüklerini dakınsalar, grip keselinin yayramanın önünü alıp bilerdik deyip hoopsuluk yağdaylar sevapli. Efirde adı Şemşat Hudaygulyva deyilip tutulyan, balkanı Lukman aydiyar. Lukmanlar gün vatır sevitte yayriyan ketelin virus keteli bolonun aydiyarlar. Olar bu ketelin dümewe garşı sancımalan rayatdırdı hem agar geçiyanlığın aydiyarlar. Bu aralıkta da atık radyosunun havarçılar balkan volayatırın turk kumaşı balkan avar şakarlarlarini şeyle bereket ve gizlarbat etraplarini dirman khanaların önünü ulu nobatların emele geliyanlini khabar veriyarlar. Türkmenistan'ın sağlığı koruyuş ve derman senağı tüm neistirliği yurdun durlu sevittirine yayrayan keselçilik varada beyanat vermiyar. Bu aralıkta Türkmenistan'ın çaygına Google gözlüğü motoru arkalı üsküleğik ve üsküleğik germanları sözlerini gözleyenleri köpeliyar. Google Trend Analitika ulgumunun sanlarını vura sonku onu kayin dovamına üsküleğik sözünü gözleyenlerin sani. Şu noyavrın ahirlarının veri ipesi yokorlanıp dur. Şeride Türkmenistan'ın çaygına sonku bir ilin dovamına üsküleğik varada rüsküleğik varada maglumat varada rüsküleğik varada rüsküleğik varada rüsküleğik Yılın en yokur derecesine yetiptiri. Google Trend'in mağlumatlı növrə Türkmenistan'ın en köp balkan velayetini üskülü uqqara maglumat Rus diline 3 gödlün yer. Sonkı en köp noyavrın ortalarına üskülü uqq dermanları varada internetten MAGLUMAT gödlünüptiri. Türkkomajda azatlık radyosunun xavarçlar ilin gürlün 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 virus keseli bolan onaýdyarlar yerli ýaşajylar sewitde güýz aýlaryny hem adamlaryň arasyny üstgülük alamatlary bolan keselçiligini ýaýrandygyny aýdyarlar. Ýa-da sakalatlyk radiosynyň habarçylary oktýabryň ahyrlaryna Türkmenistanda koronavirus alamatlary bilen keselýän raýatlaryň köpülenýüni habar berdiler. Bu aralykda dekabr aýynyň dowamyny ýurdun durly düme we ýitir respirator keseliniň ýokuşmalarynyň ýaýramagy ýurdun sevitlerini sewitlerini howanyň temperaturasynyň Birden aşaklan vaatuna gabat geldi.

nowaty dronlaryň arasynda goh galmagal ýaqylaşyp ýüze çykdy diýip habar bellidi. bellädi. Ol muňa nowatlaryň kadaly ýoly goýulmandygy sebäpli mustoklaryň arzyly bileti almagy howlugundygyny, sol sebäpli dava dawa jenjilleriň durandygyny aýtdy. bu ýagdaýlardan soň biletleriň satylmagynyň näbelli möhlety çylyny beti dilendigini hem süzüne goşdy. Dawa jenjilde şikayet alanlar maglumat ýok. Bu waka boýunça paýtagt tymratmyllerinden maglumat ýa komentaria almak mümkin. Hawarcymyz dünýanyň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda döwlet propaganda synyklaryndan dawarlandyrmayan konserter çäreleriniň juda täleki geçirilýändig habar berdi. Adamlaryň daşary ýurtda ýyldydlaryny -yı konsertini uly gyzyklylyk bilen bildirenliklerini we onuň tabyrsyzlyk bilen gara sandyklaryny gürrüň berdi. Resmi maglumatda 25-27 dekabr aralyğynda geçmeli bu konsertde Dima Bilan, Nyusha, Johnny, Irem Derici ve Mustafa Sandalyalı aydımçıların çıkışlarının gözününde tutulunduğu aydılyar. Konserd üçün bir biletin bahası 100 manat. Emma biletlerin juda çaklı digi tebəpli, novotlardakı da dava cencelleri bilen birlikte alım berim korrupca yağdayları kim duruyar. Biletlerin resmi taydan satılıp aslanmazından bir hepte ön, oları bir mün manatdan yerleyan ağrıçılar peydavuldu. Munun kim tarapından yolu uyulundugu ve munga gromotsuların iltesiginin bolp bolmağandagi belli dəl dip, xabarçiyimiz Sol bir vaxtta ol resmiyyilerin alıp satarların ınını alma üçin sonu vilen 25. ve 26. dekavrda geçmeli çıxsları, biletlerin adın basına dine birinin, onun kem dine pasport gürküdülün halatında satırlandı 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 bu konserti çıkarılan mali tiristilleri ayan